Salam mehranlar. Umuman şu öppalar sahipa vardı sizin bilen bir gidecek gurguna değindim de. Elbette birinciden hatlar köp gelýärler. Aladary, ynjyly, gelin gydlan kändigine. Umuman näme diýen bolsa aladasy adama ýoklugy bilen onu da köpsüne gaty özüm gylýan, gynanýan. Ýöne şeýle bir hat gelip ukap bereýin diýdim de, näme üçin? Bir hili taýagyň kuju bar diýer, o tarapymdan gelirler da men bu hat. Bulalak men size bir zat aýdaýyn. Meniň oglanjygym söýüşýän bardy. 7 ýyl söýüşdi. Şol gyzy başga biri bilen guda bolýarlar. Şo gyzy diýär-de, şo gyzy başga biri bilen guda bolýar. Ertir gelinançy diýilen güni agşam jygyma gaçyp öýe geleler. Men kakam aýtdym. Şo wagt kakam geldi. O gyza ýalbardy. Gyzym wagt geçmän gyzyňa git. Ejem kakam dälirýändir, aglaýandyr. Bolmasa men özüm eltip gaýdaýyn. Ejem kakam närazy edip men oglum bilen bagtly udak ýaşap bilmersiň diýdi. Ene ataň gargy şerbetdir diýdi. Men oglum halaýan bolsaň, öň kiňizem ene atalaňyza aýtmaly ekeniňizde näme üçin beýtdiňiz diýdi. Gaçyp gelin eýdine gitmedi. Gitmejeginem doly aýtdy. Birem şo wada tögella gitmäge çekindik. Gyý tarap gaty erbet bolup durlar. Ýagdaýsy gaçyp gelini biziň mekdepde okap beren gyýjygysyny ýerine beripdirler. Bir jygymy toý edip berdik. Çağalar boldy. Agdy bir ýaşan okdylar. 2 ýyldan jygyм gelinini başga bir oglan bilen telefonuna galyşyp gurulýan, onu tutup gaýlyşdylar. Kakamyň diýeni ýadyma düşdi. Şu wagt şol gelin öldürmüşi bardy, ýyllary gurrun berene diňe özü gowy akça jüýçi bolup gurrun berýär. Bulalakçan men sana diýjek bolýan zadym her bir gelinin gurrun beren zadyna onanyp sizem onu adamlary gurrun berýär. Ejeler erkek doganlar erbet görkezip diýip şol ejeler boýunça goýun nimemde ýatyp durýan. Menim salam bolup biler men diňe ýadylan zatlary okuyan, analizi iýleýär diýip ýazdym da. Umuman doğrudanım yan kaçım yalay tayan kuç var da beýleki tarapam bar elbette ýöne näme diýin jany ýanan adamlar onuň özü günäkär bolup beýlekini günäkärleýänler elbette olar bardyrlar welin ýöne käbir bar şonuň şeýle bir pesbel şeýle bir sada gelinden hatadygyna men inanýan. Men şolara inanýan. Bilemem näme üçin inanýan ýöne inanýan. Arasynda dogry aýtsam köp hata okamy men. Sebäbi arasynda şonýaljak ýankyýaly nimeni duýýanmy, güýji duýýanmy, şonýaljak energetikalarny duýýanmy, bir hili aýagallygyna başgalary näme diýen ýamanlap diýen sözüm şu sinonim tapamokda şol başgalary ýamanlaýanlara men duş gelýän köp ýagdaýda ýöne käsi bar, käsi aty ejedi ýagdaýda. Şoň üçin men ananýan elbette sizin ýanky maňa ýazan, haty ýazan erkek adamma almaşgalam men. Onu bilmedim ýöne sizinki ýalyk balam bardyr, sizin jygyňyzynki ýalyk balanmadyr. Ine burada burup balla. Hakykatdan burada burup bal. Doğrudanım kakaňa şey diýdi, olam gitmedi diýär. Mysal üçin menim öz tarapymdan aýryp bilen elinden tutup süýräp äkidip berip gaýtmalar mysal üçin şo derejede bir başga biriniň nemesi bar bolsa. Alada sebäbi mysal üçin dama şu ýazan şu men diňläp oturan şu ýazan hemişe ters tarapymdan gelip bir hilek bir adaçyk neme diýär, başgarak analizler edýär. Umuman bir hilek negatifam dälle ters tarapymdan gelýär. Inni menem siziň ters tarapyňyzdan baraýyn, doğrudanam elini aýagyny tutup süýräp gitmelken ýene gyýdyňyz men öýümde dogan ýygnan gyýdyňyz diýip bolýar gerek, diýip bolýar. Etmänsiňiz de. Indi bu görgünlüğüm öz näme öz hakykatlary bar da her kimiň özüniň şol hakykaty bar. Şoň üçin biziňki bir paýlaşmak näkdarlar. Derdini aslında nime var bir psikologiyada bir zat bar da şu bir derde uçuran adam dymma bolanyny erbet bolýar. Şol dymsa ýa-da aglamasa diýilýär. Ne patada zatda da aglaman oturan adam gorkunç bolýar. Şol içine salsa şonu
yüreğini bir zat geçirmek mümkinçiligi bar. Bu taýda bir işte kuşup birek wahy menem şeýledim zat diýip özüň ýaly biriniň barlygyna bir köşüşýäm ýürejigini medýämi galy berse de ýeke dällikleri adamlar biraz kynçylyga getirýän bolmaly. Şu meselede ol birinji däl infonkomda aslında da adam şeýle. Diýjek bolýanym dogun siziň şu hatyňyza ne jogap berjekdigimi men köpçülüge çykarjakdym ama aýtdym da Ergeli ýagdaýlar bar. onu var nädende gowulýalygyny bir Allah bilýär. Ne düýnüň unukda goňşusyna baryp durup ol beýdip ýör. Ya da jorulun aralary bozulýar, çağajyklar ýaşap bilmän. Ýaman mysallar, meseleler atkyp her kim bilen okda, bilen ok. Şu ýagdaý bolýança Allahdan ýöne dilegim çağajyklarymyza birinkiden bagtly durmuş. Şu gowy zamanada bir Allahdan öz bagtlaryny özleri bir gorap, gurup bilýän adamlar bolsun dilegim şol. Siziň hem dogan maňa ýazan şol ýa-ki terslikden ýazanda da men aýdýan. Siziň hem şahaçyklaryňyz bagly Allahdan gowluklar bolsun. Dilegim şol. Diňe gowluklar bolsun. Atak işte kuşmukda birek dinleýäniniz üçin, dinan bolup dinany düşünýäniniz üçin, gollaýanyňyz üçin şo dinanlary teselli berýäniňiz üçin sag bolun mehribanlar, janyňyz sag bolsun. Menem gatykän köp zatlar teljir aýtmaga çalışýan, mümkin bolan ýagdaýda dogry aýdýan o wakatyny ýöne hemme hatlara getirmelige çalışýan käbirini, käbir wakalar özüme bir gollap baramak dogry emasyn. Şol üçin mehribanlar, janyňyz sag bolsun. Allah jan gowluklar bolsun. Gowluklar bolsun, şol gowluk biziň esasy ruhumyzy, kalbymyzy bejersin. Janyňyz sag bolsun.